Bize tomaşa edi tomaşaçılar. Bahtiyar akşamımızda, baktı gecemizde, bahtiyar yaşlarımız bilen, göderden anaydımışlarımız bilen, şeylik hem meşhur bağışlarımız bilen, ezerel sağdanlarla toparımız bilen, şeylik hem acayip ovadan tanışlarımız bilen, şeylik hem tüyücürdurlar bilen, tüyücür tortlar bilen, mehvan yaşlarımız. Edik hem lansın durmuş toyuna, bağ toyuna eklimiz bilekte şayatık bolar. Mehvalar bir minut bizden zıptırma sebebi de varamızda dostluk vize film stüdiyeti internette yukarı derece teknolojiyalar bilen de varamızda yalga kaldırar. Şurada acayip fırsatlar ödünüz şayatığı tomaşa etip görürsünüz. Yaşlar baktı olsun.
şöyle bizim sunuğu saatlarımız mehmançılıkta neticeler olabilir. Devam edeceğiz. Yani hakikaten bu ne bir kıra devletin bagtiyarlık, bagtiyarlık restoranı acayip zalim yaşa durmuştayım. Yani Halifa Bagşı'yma Hoca Lak Mehmet Mehmet Perden Toğlu yani edidim yürekler tüyenen lasmen durmuştayım şu an şayat gidiyat şöyle demen. Ne davranın şöyle bir tüycar doları yetireyten bizim ildeşemde. İlk bilene ne mehriban adamlar zanınız sağ ömrünüz uzak olsun. Galibiyette de Hoca Gölü'ne bakşım İdizan oğlunu öğreye, İdizan lasınzan kiten bakı olun. Allah'tan görecekleri gelecekler kav olsun. İlmi damasına kapsına dine toyduk geleydi. Minnettar hem elmi damasına sunut eğerimini avraya bilin. Dine biletlere yanmasın. Minnettar. Bayramı
tamaşaçylar da baramyň şeýle ýaly biziň de baramyzda hyzmat edýänmiziň ýaş tekeli meşhur alparjym ýani Nygmat Sapar özüniň tüýjar dowlar çok ötüş görüşini hem size ýetirýär. Ene Nygmat bu kardeşim şuň koýup bir ajaýyp gün, bir ýatdan çykmajak gün. Mene diýsem beýle näme näme meşhur Bagşeýme Hojaga Lakmamet toý tutýar. Diýsem bir ulu Bagşeň toýuna hyzmat edýär. Sen hem men hem. Ene şu fırsatda bir tüýjar dowlary şuma wagtlaryny tomaşa edýär. Ýetirýär, ýetirýär. Menem begenýän. Men näme diýer halkan Feda Şeperder. Ýöne ýaşly bagty bolsun, agdyr ýaşadylar. Dünýäde iň berk, iň bagtly, iň mir agdyr maşy bolan biri bolmagyny arzu edýär. Ýaşlar bagty boldular, tüýjüti ýonandyrdylar. Bolmaýarmy? Bolýar, beter awy. Mene tarply jan ta bolsan. Gida wak badyr. Bolla. Dagda olay ýetir. Hazırlar türlü kutlu olsun. Başka gideceğim bak bu.
şeyle bir şahat kılda baramda bir yetip geldi. Toylağı yine de bir yol oldu ya. Şimdi şu fırdatta ilk ardular bilen söhbet şu devam eder. Başlıyor. Doğru fazla hava var. Mehrivanlık şu mehrivan köşkoğlum öğren, saylayan. Emmeğinde de sağ olsun aydayan kıylak gelenini de, hormatmak gelenini de, toy şartlamını koşulayanını da, şulay yarak toy, emme ocaklara nekiyip etsin. Sizin toyluğunuz şeytik parmaklık Allah bir de yetkil etsin. İyin için hoş olun, toya men edin. Benim mehriban balan ebibi, lazım geldim bilen taylayan, Allah'tan şunun begencimin çayını yok, sağlarımın kapına oğlayan, gelin öğünün oğdu bile gelip gülü bilen çıkayan gelin olsun, kaynetini kaynatatını, o katlayan gelin olsun, baklı olun bağlaları. Sağolun, bir gel sizin toyunu da kıldıkta, bir için olup bağır. Millet arıqlayar, sağlam, sağolun. Bir de nasıl çıkmak, aşağıya kıldıkta, değil mi? Ey tamaşaçılar, bir de meşhur Alpar Şemedi, yani devlet ağamadı, bir tüccardılar bilen kökataşım devam etti yani. Şunu görüşümü diyerek, hoca yerli başının ocağını toyu saatlıklı, körü barısın toyun toyla ötüye Allah'san, avadanca yaşamı bağıtlı olsun, arkadağlı yurdumuzda her bir görecek kuller toy olsun, toyların toyul olsun, bağıtlı olsun yaşa. Milletar, elbamı toylu ulardaki dide alaşayla, milletar.
ýa söhbetde şarkary öýlenýän ýigidini edýän mehman aýaly ol. Ýagny ejes toğanymyz bilen tüýşar dolar dowam edýär. Ejes toğan buň kur bir saatlyk bolan şeýle däme? Begenä. Sinýrekde. Ýa doganymyň toýy. Elmada ama men goýal aýtşa gardym, ýa-da durmuşda şu tüýjülük torjaly, tüýjü bolsam. Ýa-da ama birek bir tüýp ýaşadym. Indi şu purdatda öz ýürek ýytaşan hem badyr, dogrymy? Şonu mawa krana maşda çaý başyna tomaşa edýän ýyleşlermi şu ejes dogany näme ardy eder hadiýalar. Tüýjardylar başyna. Ardular mı? Yani nemmeden dilime dıgdır bilmedemem. Gıytgaça. Körpe doğanım eğleniyor, kutlu olsun, baktlı olsunlar. Mıdamasın yal, toylu gün mü olsun? Biliyor musun, toyda ol eğlen. Canım sağ olsun, minnettarlyk bildirýär. Köp sağ ol. Spasiba. Aylettim. Ay bir bakışta aylettim, solgun alsamar meni. Ayın için bile kefir ettin, koydun sok adar beni. Dar beni ey, dar beni. Bakay sol hem neptir. Var bulup bakay sol hem neptir. Ey tarhını sen derdin neptir. Vak sol alma nare meni. Nare meni ey nare meni.
Edi tamaşaçılar, şonki davaramyzy aýnaýaly, bakyýaty ýalyna ýadga galdyrýan dostluk video studiýasynyň video operatory Döwlet Halifamy bilen tüýşarlar dowam edýär. Ine Halifa Döwlet agamyz ne bugun kun bir ýaşaryň durmuşdagy bagyt toý şoň hyzmat edýän. Ne şu pırtatda öz ýürek buýsan şoňdy iýleşmedi. Ýetirýän. Edi ýyllansyn bagtly bolsun, bäbek toýlaryna Hudaý etdi. Milleta ýerimize ama sunat äleminde awra ýaran. Janyň sag bolsun. Köp sag bolun. Ay serim sana sadaka Ay serim sana sadaka sallanım beri dilber Gözün kuhu bulgurunun kumayrın kar dilber Ay didarına men mustak derdin eder dilber Täze ýylyň oğuly pasly bahar dilber Sen bir aslan oğul men xridar dilber Ay danışık kılvat yerde dilleriň najaýy Zenek danly dökülen telleriň ne ajaýy Ay kusam nädigi çebillerin ajaýy Arı kimin ayrılman ballarың ne ajaýy Seniň madaňy derme bagyň en gur dilber Ah dilber
Edi tamaşaçılar şuňky dabaramyzda ýagny bizim meşhur Alparjym 18 ýyl äkli toýlary bir diýen şahatly bir ajaýyp owadan howýal Zenan Alparjym ýagny Şabi Halypawny tüýjardylar dowam edýär. Dabaramyzda hoş gördük. Akşam hayırlı olsun. Ne şu fırsatda mehman ýaşlarmadı. Edi lasynyň durmuş toý, bagyt toý men diýsem begenýär. Begençin şägi ýok. Şu fırsatda öz ýürek buýsaşlaryňyzy iýleşdirdi, ýetirýän. Ve paskam ilk bilen söz beren için sağ ol. Bir de men haşygyň bir ulus saatlyk dabaranyň şaýady bolmana geldik. Çünki bir ulus ýyly sarpa bolan hoja gelýär, amadan şeker gelnejemeden mehriban balasy edijanyň bagyt toý. Allah jan goý ýaşlar bagtly bolsun. Şu günkü toýa gitmek paýam elbetde däp bolup gelýär. Ýene de men paýyma düşdi. Goý janlar sağ olsun, toýlar kän bolsun, armanlar ad bolsun. Bizem şol toýlaryň şaýady bolaly. Birde belek geçesim gelýär. Hoja gelýär amadan gapysyna 7-nji 6-nji toý bolmagy mümkin. Jaý toý diýdi, gaýnaga diýdi, ýene eýle beýle töweleme. Şundan öýläňem toýlar kän bolsun. Bizem şol toýlaryň şaýady bolaly. Minnettar Ardullah hasyl bolsun. 18 ýyl toýlara hyzmat edýän bolsa, inni 38 ýyl toýlara hyzmat etdi Ardullah. Sağ ol. Sağ ol. Canım gamyň gördüm gözüňi, owamyda gelen wagtyň gidileme ýar ýürek söňi, owamyda gelen wagtyň. Canım gamyň gördüm gözüňi, owamyda gelen wagtyň gidileme ýar ýürek söňi. Ovamda gelen wagtyň. Saýasyndan boça tudum, men özümi ýalňyz duýdum. Neçe halyň maňa duýdur, ovamda gelen neçe halyň maňa duýdur, owamyda gelen wagtyň. Neçe halyň maňa duýdur, owamyda gelen wagtyň. Maýyl boldum söylerime, garap durun gözlerime, aýlantany ýerlerime, owamyda gelen wagtyň. Maýyl boldum söylerime, garap durun gözlerime, aýlantany ýerlerime,
tamaşaçılar da baramynyň mihmançylygyna gelýän biziň Halipa bagşymyz, Beňen çarşymy da baramyň mihmançy. Da baramyň mihmançylygy hoş gördük. Gelýäňiz tagama. Akşam hayırlı olsun. Ene bugün ýaşaň durmuşdy. Şeýledem meni edýär bilen ýaşaň durmuşdy. Mena diýsen begelýän köp sany mihmanlar gepleşip galyp bir ýürekli arzuwlaryny beýan edýärler. Men şu burada öz ýürekli tanışaňy giýleşe beýan edýär. Sağ olun. Tamada ýegdimizi wepajan. Bizim Begeniýe suwun diýarymyzda bir belli atly wagtyny hojagelli wagty. Özüni kör hogly edýän öýerýär. Allahjan alanyň eliniň aýagy düşsün. Elmidama gelen öýlerini rahatly elmanyna tarnatly. Watanymyza gerekli ýaşlar bolup bersin. Elmidama toýly uýlarda tatlaşaýlyň. Arzulan hasyl bolsun. Şunki dabaramyzda geçiriljek saatlyk şowhulymyzda diňe birinji alan. Münata. Silap durham asman yıllarını Zoralamdan ila Ganaylin birdim Gelin devranlarım Şanlanan çağım Boydoşlamdan ila Ganaylin birdim Gelin devranlarım canım Şanlanan çağım Boydoşlamdan ila Ganaylin birdim Geleyli birdim Vay geley seni birdim Zoralamdan ila Ganaylin birdim Geleyli birdim Vay geleyli birdim Zoralamdan ila Ganaylin birdim Ozerler soru kutlu olsun Allah'ım. Olsun deyip daha soyu olsun. Ömrümde görmedim sende güzeli güzel keşim yana sana cereni görüp düşmanlarım canlarım yakayım ah kolum boynuma oraylı birdim görüp düşmanlarım nenem canlarım yakayım ah kolum boynuma oraylı birdim Geley birdim Vay geley seni birdim Ah kolum boynuma Oraylı birdim Geley birdim Vay geley seni birdim Ah kolum boynuma Oraylı birdim Hep sevin kuruşasın Yanlandı beni Madam güller içinde Göreyim seni Dinleyin aşığım nenem Şu sözlerini Birikim yadına Sana birdim Dinleyin aşığım nenem Şu sözlerini Vay geley seni birdim Birikim yanıma Sana birdim
açılmalı mı ya? Böyle uçan bu ağalar inme aydın gelmedi mi ken? İyi oturun ödülgüler bana bakıyor varacak ödülür. Baktım benim açılmalı mı ya? Umidim var, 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 umidim var. Umidim var, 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 umidim hep. Can. Arzuların kanat yaydı bana yalkın salmalımka. Ah yürekten söyleyendiysem sen olmasan ölüyendiysem bana cevap vermeli mi ya? Arzuların kanat yaydı bana yalkın salmalımka. Ah yürekten söyleyendiysem sen olmasan ölüyendiysem bana cevap vermeli mi ya? Umidim var, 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 umidim var. Umidim var, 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 umidim sen. Umidim var, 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 umidim var. Umidim var, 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 umidim sen. Edi tamaşaçılar da baramda. Şu yana bizim meşhur bağışlaymadı. Melis Qoşayev ödünün süýjardylar bilen da baramda. Şeýlekem da baramda. Diýsen ajaýyp aýdymlar bilen etdir. İlk jogata Melis Qoşayewiň en süýjardylar diňleýär. Süýjardylar bilen enda baramda hoş gördük. Akşam hayırlı olsun. Bugün yaş suallarımın bir durmuştoy, bagıttoy. Tüsürekte begeniyat, kuvaniyat. Ne şu pırdatta yüreğimde ve sen süýjardylar. İyileşen, yetiraysen. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Ojal Halifa toy tutýan toýlaryňyz gutly bolsun. Allah sen bagçy maňlaýy bolsun. Akçyk toýuňyza geleli inşallah 9 aýdan. Bir ýaşlarym bagty bolsun. Toýlaryňyz has gurr bolsun. Emme da gowlugy bolsun Allah sen. Bagty bolsunlar. Menetar Ardullah hasır ol. Siz hem sunugat älemine diňe belentlikleri ýöremen dowam edin. Janyň sag bolsun, sag ol. Gittik. Bu ýakda jahanyň iň uly bagty uludan toy tutup ogluňa ýermek. Men senden dilegim yaradan Taňrym hemme nesip etsin şol bagty görmek. Üýtgeşiksen, gözelligiň meskeni. Hiradymı hydyr gören balkanım. Türkmen ağan gadym nusga mektebi. Pırak ýyny dünýä beren balkanım. Salam aleyk mehriban adamlar. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlarym, edi dowanlar giýiş ýaşy, akşamyň haýyrly bolsun. Mehriban adamlar, hormatly dostlar, dogan gardaşlar, anha görüşimiz ýaly. Şu günkü bagytly günne, şu günkü sähetli günne, külli ogdy ýylyny adadygan, diýarymyzda tanymal bolan, hormatly halifamyz Hojagelle Akmamedowlaryň döwletli ojagyna uly toýlar toýlanýar. Allahan, goý bolaryň şatlyk bilen başlan toýy mehir bilen gutarsan. Her biriňiziň asly halal ojaklaryňyzda şular ýaly ogodun toýlar meýesser eýlesin. Mehriban ýaşlarym bagty bolsalar, agdyr ýaşadylar. Bir-birine söýenip, bir-birine daýanyp ýaşamaklaryny, Türkmeniň milli dutarynyň goşa kirşýaly bir-birlerine saglaşyp ýaşamaklaryny begalan dilek edýär. Ýaşlar bagty bolsun, agdyr ýaşadylar. Şeýleken ajaýyp arzuwlar bilen mehriban käbämede çekergen najamada döwletli uljymyzyň bereketli saçagyna bagyt toýun toýlaýan ogadan ýaşlarymyz edi janlar laçyn jana dünýädäki ähli gowluklar arzu edýär.
Hemem elbette edil mihmanlarıma yerleşen çağlar, goşu gumurlarıma tayin olan çağlar. Şu günkü şahatlığımızda, davaramızda, Balkan estradatının parlak yıldızları, şirin şeker mukamları bilen toy akşamımızda devam eder. İlkinci navbatda. Stop. Ine davramda atlaşan hem sungu dişgayları şuun din zalmalıyın. İyimeli, içmeli, no, solun, falan mır tank meydan samveyip, zos, tank etmeli. Hem sungu dişgayları din zalmalı, hormatlı sungu dişgayları. Dünkü al olmadı. Bugün dine diyarımda meşhur aydımçılarımız. Melis Koşayif. Şeýle de Balkanna yaş bagşymaz. Yaş bolsa da baş bagşymaz. Täşli Çelegenov. Öýlerin ajaýyp aýdyndyr saatlar bilen seň aran gön rahatlyk berer. Şol sany dawramyň şatlygyny hasamyr şatlyk goşar. Başga dawramda gatnaşan hemme sunuňa diýişgäler şu dawramda diňe din zalya aýdym diňne. Ondan näme mehribanlar, bugün toýlaýar döwletli mekan. Hemmemiz jemlenip toýy gutlaryň. Dost ýar, dogan gardaş barim jemlenip ediz balan bagat. Toýun gutlaryň. Owadan aýdymlary bilen Melis Koşayif Goşaýew dowam edýär. Deyip aksa halatı görünümden haladım. Gül vurkını haladım, haladım, haladım. Mere mere bak yanı, ay Lukman, ey Lukman. Sensiz dünyam dayalı, bir kim zadım daryalı. Yazda yağın kar yani, kar yani, kar yani. Ere vere bak yanı, ay Lukman, ey Lukman. Gönlüm tapman tefilli, halim barga tefilli.
Çok sağ olun. Sonra